Hormatly radio dinleyiciler. Häzir biz sizi Yazı Juma Hudaýgulywyň Gara kelleler adly radio oýunyny dinlemäge çagyrýarys. Yeter. Anahtarım. Urali hoş. Hocalar, Karaca kelliler hor edeymi gülünmem. Öğretmen. İnşallah bakım köpelörsün. Onun sonra aradan halam artar. Aygıtma onu. Sağaman kaydıp gelsem oluyor. Yeter oğlum. Urali. Şu. Şeýdip ulylyň başyna düşen kıyın fırsatly agyr günler başlandy. Omuryň gidenne 4 aý diýenne Gülünnamyň 2 ogly boldy. 6 çagan keşigi ýaş geliniň bir özüniň başyna düşdi. 2 ýyl nägerek eýletdir jaşdylar. Ýöne şu soňky şuly. Çakra ýerli şol bolsun gelmegi bilen ýowy uruşlar arly halis tapdyň şol hojalyklara ağaçlar aralaştı. Gülünnam ýaly ýeke bara, hosarsız maşgalalyň başyna agyr synalar düşdi. Üstesine bu wagt inni ekizler howus bilen kıyasan, eje nan nimege ýarapdylar. Ýöne şol ardaly nan güli taçakda ýokdy. Çağlaryň arasynda udynyny giýjäni iki ýany elurap geçirýän Gülünnamyň öz aşlygy ýadyna da düşenokdy. Ece, nan haçan morka. Bor valam, bor. Ine daňatan saň men saňa nan taparyn. Hökman taparyn valam. Azajyk çydaň. Bulara duýgudaşlyk edýän ýaly, uzak gije daşardan qış şemalynyň laryň şuwlusy eşdilip durdy. Daňa bolay gar ýagyp başlady. Ertefirden komşuları taparağı iki yaralyny gardan arastalap ýolaşdy. Gülünnam halynyň habar aldy. Gülünnam. Sapar ağa geliveriň. Aman sağlık mıdır? Korna turamadım. Ay şükür, Yerim sağamanı verdiniz mi? şükür. Hey, siz bir yiyim aşık bilen ne diýäňiz? Ay bir midar var sapar ağa. Aholçolara ýaxşy boly. Şu iki kiçiğim helak edýär. İkiler mi? Howa. Vah, kömek edeýän niýetim. Biziňim ýagdaýymyz öwürlük güller aýdym. Ay. Sapara koltuğundan yartı kızdırman çıkarıp Gülünnam'ı öttü. Alayım. Az şunu vuran. Sonra bir arası bu orada. Yok, gerek de sapar ağa. Ya beydiğime aýdym. Beydiğime şu mat hiç kime de ansat del bolýyn. Sen kasam kyn. Çağlaryň yaş özüm yeki. Hey, neden başlık bir oturup geleydi. Şöyle yani kağıtçılık çönünü ulu alıp 5-10 gün o yana bu yana gidiyordu tabi giderdi. Bir zatlar o alıp giderdi. Yer yarayam, gövdüleyam bilmersin. Or
Doğruydum. Ben onu turayın. İş sadık ayırt etmem. Her bir dağın bir alacı olur. Sağ otur. Olya saparağı taňyr ýalkasyn. Muhammed'im matibelen. Saparaga turup gidenden soň Gülennam ekidiliň biri kıyasyň yüzüne çiş ýürek urandan duýdy. Eşim aýtdy. Ahmedjan, Oo, nämeje? bar oğlum. Saparagan eşegini diledi. Ova daýyňlara tarap çuwalam. Jigilemiň yüzüne çiş ýürek başlapdyrdy. Nämeň bolsa berdi. Bar köşek. Özüňem çalt git. Bor eje. Ak Mehmet agşam aralar gaýdyp geldi. Ayada saňmaty bolan yüzüni eňşidip duruşuna koltugyna togulyp kädini ejesini tutdy. Öýde şo duruşuna pejim gapdalyna süýündi. Daýym başga zatymyz ýok diýdi. Bir zat tapdym, iýber, ýa özüm eltip gaýdyrnydy. Şo gece Gülennam kädiň ýardyny gaýnadyp çağalaryny ýitirdi. Ertedir bilen Ak Mehmet turdy. Ak Mehmet. Ho. Jigilemden häzir bol oğlum. Men kontora barıp geleýin. Bor eje. Wah, erne daraga bolmasa da orunmasara bardyr. Heýer alaj etmedimmi? Bor eje, arkaýyn gitber. Ernedar başlyk ýaly dogumly bolmasa-da yetime ýetirem mährem Allahlaga Gülennamyň näme üçin gelendigini eşitenden soň ýeki elini galgatyp jogurma başlady. Zat ýokluga çynlargydım. Ernedar geleýmese men aýny özüm görüp dursun. Neçe milyonerler. Ýaňzy örün bilip berdim. Olaryň gaýtan bizden kömek sorýarlar. Plança tonlu buğday pronti vermeliýärler. Ýokda neçekde. Barda şo nähan uruş öz holtugyny dygyp gidip otyrda. Ýöne kömek edersin. Frontçylaryň maşgalalaryna kömek etmesek bolmaz. Bir gyzymdan ýygnarsy bolyp hökman tapar. Sen öýüňe gaýt. Öýlençeli bir çykarga tapjak bolarsyn. Ýöne az köp diýme, ýagty şeýle. Gülennam şeýerden çykyp heme özden duşy. Hemem omoryň dost ýary. Bir sebäp bilen gitýagitlikden sapyp galan Asqalaçy hekimlerden ýanyna gitdi. Ýagdaýyny aýtdy. Çağıcıklamın ennamına çiş ýürek başlady. Ajal ara düşjek bolupdyr. Kömek et. Umar gelse ýaşlygyny müňe edip ýerine salar. Wah, Gülennam. Zat ýok. Neziret zat ýok. Ine, sıkılat, gür, tapsaň öýdüm ki. Bolmasa men näme deýin? Ýalňyja Gurt tebibim agtygam girip gitdi. Enemiň ýerine berýäsidi. Ýarmalyk zatym ýokmu diýdi. Ýok diýdim. Näme deýin men, näme deýin? Ine ol gaýra katardan Mätsan kelim enamna çiş ýürep ýatyrmyş diýerler. Aýşanlagan bolsa aýaly ýok bolupdyr. Hemmesem hantama bolup şu ýere gelýär. Men näme deýin? Näme deýin? Ýok. Ondan mara, ondan bir men atanyň da atdyl. Kalhodyň zady. Men berdilerini berýän. Berdilerini zady bolsa men hökman bermeli. Ondan bir ýerde zat bolsa men sizden gizläp oturjak gele. Onu sizden gizläp kime berýin? Zady bolsa kalhoz onu sizin hemmeňize berjek, halka paýlajak. Ya biri skulatta ba diýdimi? Şey diýen edälirdi. Ay yok. Bar diýip berýän yok. Ýöne hemişe şundan aramyzsyň. Göwnüme bolmasa şunda bar ýaly bolup durdy. Göwnüme ötür. Aňrowçy ýagdaý bolsa ha. Wah, ýok da. Näme deýin? Ýok. Ay bolýar. Gülennamyň gözi garaňkyrady. Ýykylaryndan gorkup duran ýerine aşak çökdi. Turara halis gurbat bolmansaň iki elinim ýere direp zordan aýaw üstüne galdy. Arang-darang edip öýüne urady. Barşýalym kıyasçyň üstüne howaly boldy. Aşağı oturup ýüzüne elledi. Çağan buğ diýaly ýanaklaryny ellegenden ör turtdy, ulyly bilen gaýgyrdy. Oy. Eşim aýtdy. Wah, anam.
Ağam. Men ağlacıdın. Ak Mehmet kulağından çekilen yalı zıvı yerine. Tasat öyden çıktı da sapar ağalar algadı. Kıyıcağlar näme bolun näme aňsyrmadylar. Yöne eceleri yerdirine bağırıp yatandan olurun başlığı arat ağlaşmağa başladı. İçi bitme, içi ağlama. İçi koysana. Koy içi can. Baktım yattı. Ne de Koy içi can. Ağlamasana, ağlama. Yaka gidiverirler bunlar. İçi can. Kıyasın zaylanını 4 gün ilinne. Kovuşsunma yüzü çeşip başladı. Vah baktım yattı. İçi Bir de gidecek. İçi. Koysana içi can. Yaka gidiverecek bu kevlar. Vah baktım İçi yattı. can koy. İçi. Gara mira vurdu. Kurum özlep geleyin. Düğün meğelim tahyasını doğrup getiriptir ha. Buraya gidiyor oğlum. Belki Huday namardalar etmesin de. Ak Mehmet kurum köylüme gitti. Öýlenler ziri bolup duran arasa odoýdan etigin noldurup geldi. İçi. Sen bana pişir de ciglerime ber. Men yine getirerim. Bor oğlum. Şey deyip Ak Mehmet yine de kurum köylüme gitti. Qaraňky düşüberenine yüzünü gök dalaga edip boş gaýdyp geldi. Asgansa seslendi. Yankıdan ma koymadın mı içi? Vahy can oğlum. Men gurayın. Yine getirerin ýeňseň. Doýsunlar diýip baharny bereýdim de jigilenge balam. Bor da içi bor. Ak Mehmet oturan yerini için tutup bir gapdalyk işardy. Uzak gece aç yatdy. Ertetem şol aşlana turtdy, yine kurum köylüme gitti. Yine de boş gaýdyp geldi. Oňa çenlik içilerem nan bolsup ızlaş başladılar. Beyder ýaly. Bir Hudaýa näme ýamanlyk etdik. Gülennam doğunun yeğinden çıkarıp çağılarının her birine bir sök berdi. İçi. Sökün yerden alın içi. Ýaňy saparagy getirip berdi. Sen ýokka. O wennäde ayak bagy bolduk balam. Gülennam yine de bir sökü Ak Mehmet'e öttü. Sen oğlum şu jagadan jigiňe ýumşadyp iýdir. Ornmasar her nazar ağaň ýanyndan gaýdyp gelmedim ki. Men bir habar tutaýyn. Wah seneme düýünden bäri duzlardan nälisin. Ay yok içican. Sen arkyn ol. Men hiçle. Gülennam kantora barıp ornmatar sorady. Oňa Allah'la sol gidişidigini, özüniň ol judda paltaty daşy degeýmese ansat boş gelmejekdigini aýtdylar. Ol bir wada begen gaýsady. Özüne ýer ýaldadyň şuwun, häzir gerekdigi ýadyna düşüp ýüregi geldi. İkinji çağatynam ellerini daýmanyň ahmallygyny, serin aýlanyny süňgelenni. Ol öz işini ýaýtana zordan açdy. Ak Mehmet. Jigiň ýagdaýy nähil oğlum? Yatyr öde. Arkyn ol içican. Söküm yumşadyp berdim. Hedil edip ýdi. Bor oğlum. Demi var bolsa bolýa. Gelinçem kara canım almady. Wah ertire bir çıkalhany. Afsansız ayakları Gülennamy ertir yine de hekimlerden gaşyna getirdi. Iskılatda doğrudanam zat ýokdy. Bolaýyny da oň ygtyýar hekimlerden eline däldi. Aňartyna bir zady bar bolanyna hekimlerden aýdyşýaly, onu kalgodyň ödem iýle paýlajakdy. Ýöne hekimlerdi Gülennamyň howlunýany.
Halis uğur tapman öz yanına gelýänini bilýärdi. Şoň üçin onuň supurtutdan peýdalanasy geldi. Näç kalgadyk galan nälerде dep oýlanydy. Yüzünü yerden kaldırman nurşuna halal maşgalam el yetmez şakatyny dil getirdi. Ödem olmuny şeýle bir bi hayalyk bilen sartarlyp aýtdy öli. Ahardan ýaňa ýüregi ýarlary gelen päkide maşgala kapanyň üstüne duran çekim daşyn alagada hekimlerden üstünden iýinlerdi. Gulanam, ne ettin bunu? Ne ettin bunu? Sen köşüs, sen bana düşünmedin. Men oyun ettim ärin. Oyun sen ýadyňa düşýär, haram doňuz. Gulanam tasapda çykdy. Çykyş ýalam görtdirdi. Ağzından ölen kıyasçık. Şişip yatan kovusçuk. Boyunlarını yerden kaldırı ölmen yatan naşacı kıyız çağatları gözüne geldi. Kâte bir adım edip barışına ıskıladın. Taşkı dervedetine yetip taklandı. Gayet iyıklap durdu. Bekir etti. Eğer nadarağı ertir gileyinle de kovusçuğun ertiri kalacağına ananmadı. Entek öňküje çağaňam awuty bagyryndan gitmedik gelin, şeýdip ýene de ýedine durandy. Ertir kıyasyň taýnam jaýlym bolaýmalygynyň ahmallygynyň ýaňa näderini bilmän, gözünden ýaş döke-döke askylady. Ýaňadan ýerdi. Özünden öňürti kög tarlap içeri giren kış şemalynyň soğuk ýüzüni ýerden götürmän dillendi. Kyn söwdany men başmatma. Canlığın. Erti umur gelse... Vah, yok da Gulanam, yok. Onunla ne? Ay, gatı deri urvalsa, öýümden bir küçük kilo getirip bireymedim. Gayrat et canlığın. Eğer nazarağa geleyse, üdeyin. Hekimlerden yüreğine erekim gelenliğine begenen Gulanam göz yaşlarını tüpürdü. Hatta eýäm ýel köp gödöklüğüne başladı. Doğrudanam düşünşmezlik bolunur öýtdi. Ýegrenziň ornuny minnetdarlyk eýlep ýetişmäke köw söw edip duran hekimlerdi. Bu ýal soğuk sözlerini şagyrdadyp oňuňa dökdi. Nime monsoň, bir nähili yank aýdanmyz boljakmy? Aç gözlerini qada bodu täzeden yanan gelin. Gözüňne ýene de çiýişip ýatan çağat geldi. Asly toprak dolşungan. Ererre deyip, ýene de bir meýdan ýalbardy. Hekimlerden şeýle agyr sözlerini eşitip çekip durup bilşine hayran galdy. Halis bolmansaň, ıskandalça, ýöne yürekden sızırıp, şey dedi. Sen yalkanmarsın hekimlerdi. Sen yalkansan, men Hudaýdan razy değilim. Vah, yok da ne diyeyim, yok. Gulanam çapkın şemaly dolunup öýne geldi. Garaja kelliler argylaşdylar. Ejeleriniň ikeliniň boş kapydan girenini görüp, boyunjagaklaryny burup, barmajyklaryny formaga başladylar. Gulanam bu boluşda uzak oturup bilmejegini bildi. Sanny gaçyp gymmat bahaly şaý tepinden näme galyn bolsa baryny bir ýalyga dutdy, gelenidine gitdi. Barıp elinäki duýunçy hekimlerden öňüne atlady. Hekimler de gözüni tegeledi. Bu näme? Bu näme? Şaýlarym. Gyýykam dakynan ysyrgamam. Şäkäkilimim şoň içinde. Hemmesini alay. Bir bişirlik berseň bolýar. Un bolsa da, buğday bolsa da tapawdy ýok. Her tere çyksak bolýar. Ýadymyz ýa. Şimdi dakın yarına milyen. Kıyızdın sen. O atlar. Gat oğudun. Sen şu ağdım oğudun. Soňrol ýaly emaý bilen duýdy. Eýdini datdy. Me, yığına. Kalhozun maly min zadım däl. Ondan soň men sana aýtdym, yok diýip. Yok.
bir kese sar ya baba. Buğdayım yankaydı simyali. Üymüzün vereymişim ya. Qarz berey. Şular amal. Heme şuları vereyin. Hemim alın qarzımı deyin. Şu gün erte onu destek bolýa. Basım her ne rahat gelir. Ondan özüm razıyım. Qarzamy? Yankaydan mı? Korkma. Hiç kim biledi. Gülennam yüzün tutup çıkıp kayıttı. Çağılır ecetin elineki duğunçangıcı çörek güller öydüp, yerlerden topulalar. Emma şağırdaşıp yatan kımmat bakalı saytepler, bir duğun çörün yerini tutmadı. Gülennam seresi, kuğusun çiğiş hatam köpeliptir. Bir hili yüzüm koyuyorun yali. Bir görse Ak Muhammed'in kaygaçıp var ya. Kıyıcağızlara başlarını yerden götürün oktular. Kete bir gözlerini açıyadılar yeni yatıveriyadiler. Gülennam güğününü bire bağlap yerinden turdu. Kimdir birinin öňünü özünü aklamak solyan yali, dik durun yerini, kükrüğünü urup ağnadı. Ne deyin? Ne deyin anne ben? Qarayın mı bunları? Barazatlara güýmenin bolup duran hekimlerden ýanyndan iki adımlar gidişýänçe Gülennam daşyjykda ayada gernelip durdy. Hiç kimgem arkada haltaly çykmaýan görüp ullun demin aldy. Gitjekler giden soň gamış kimin kaldırap, simap kimin sanrap ıskılata girdi. Ha, gelin Gülennam. Gülennam kawaklarını götürmeyen çalıcı başattı. Çağa illen gidip barya hekim verdi. Hekim verdi sartını bir tarafa vurdu. Yüzünü gösterdi. Iskılatta ha Gülennam yankaydı simyali yeliusiye. Berzemim öz çağızıklığın ağzından kesip özüm küden vermeli. Bizimkilerim özüm bilen ağız kuş değil, gaynımam menkide. Rahatlık dingetin başında değil. Çıda. Eğer nazar ağın yanına giden olur, özü bir çıkalga tapar da. Vah, maňa şuun gerek. Şu wagt, şu pursat. Düğün kıyımın madarı kepen ok. Beyleklemem çiğsip yatyr. O nimam ölçüm. Çağaçıklam gidip barya yekeden. Nemet iysen, men kail oldum. Indi bir boş koy vermedi alım. Hekim verdiğin gözleri yeterli. Doğru. Yaş valatını korap özünü odat ve urmağa tayin ene bir güdöbeňiz bu elinin halini obrvada qaynacağım olly. Yöne haramisli yoktu çıktı. Bärik geçay hanna. Geç. Hekim merdi ıskıladı daşından kulplatdı. Arka yüzünden girdi. İçinden eğilirdi. Elinden tutup gelinip bir vurça çekti. Sessiz yünsüz devam eden hatırdılardan soň ağır sevda başlandı. Qara eller ak gerdenden öttü. Ýygyny üzmen ağlap yatan gelin hekim verdiň demi yüzü nurundan serip geçti. Başyny galdyrdy. İki görejini qadap bilen on gözlerini dikti. Bu güzer, hingince güzerime değerli oli. Çağam ölmenke öýübir yeteyin. Hekim merdiň uladan duun çığını koltuğuna atıp aralap baryan Gülennam. Öýüne barandan soň çağasynyň diýirdigini görüp begeni bilmedi. İşikden ätleninem Ak Muhammed böküp öňünden çykdy. İçi can, yança Allah'a gelip gitti. İne, yartı halta uğunamı getirdi.
Yine bir hepdeden ernadır ağaň özüm gelecekmiş. Hemmeleri de boğduyu verecekmişler. Eçi eşikde duran yartı kalta onu görüp gülen namın barcasına baştı. Aşağı çöktü. Oturup haltanı sipan sermen eden molly. Onun mağlayın direp. Ağladı. Koltuğunaki düğünçevi çağılarının göremeninden korkup sangıl edip yerinden durdu. So turuşuna da tilim katnap toruç eden yolunu sor yaşı bilen ede yine de ıskılata girdi. Koltuğunaki düğünçevi çıkarıp yeki merdimin önüne koydu. Ine. Yuludma da gittim guli. Yerne hudayn yerette çağalara haramaşı ruva görmendir. Eciz bollum. Alçıradım. Şu kara kelliler deyip ufak aramağlayım. Gülen nam qalat bilen düğünçevi silkip koyverdi. Düğünçekten şağraşıp dökülen süvüsü darlarını görüp dil tutuldu. Gözünün önü ümezlep iyincikleri sağırladı. Yıkılmazlık için kanatlarını yaydı. Ol soňky gezek öýüne gaýdyp gelenne iňir garaly urapdy. Haltaň boğazyndan ellerini sokup uun ýalasy oturan çağalaryň ýüzüne seredi bilmeýän galpyllap aýagy üstüne kändirdi. Ölesi geldi. Kim-kimden ennamynyň hapasy köpelip barýan ýaly töweregine çalt-çaltdan garançaklady. Suýladyp ýuwundy. Oň bilen amsyny pek bolmady. Kulağına kimdir birinin sesi eşdildi. Inni näde iyili görünjek. El bilen oğa. Heýdim, il aynadı. Bu bolan işi ilada deryadaki balıklarım bilir. Beydip bir merdin jayına namardı salanımdana çağılın çoklap şehid ölen bolsoň ağrıyım artardı. Şondan soň gülen namyň gözüne Omar göründü. Ol işin ağzını ýüzüne duwa edip durşuna gülen namy seredip başyny ýaýkady. Hey Gülünnam. Beydeniňdene hemmejesini eltip qara ýere duwlan bolsoň ogu bolardy. Omar başyny ýaýkay çıkıp gitti. Omar. Dur Omar. He, dururluk galan näler Gülünnam. Kelebin ucunu yitiren gelin, erinin ýyzyndan ellerini terip gözünden boyur ýaş dökdi. Askyny gidip ýykyldy. Soýatysyna ýarym geceler üşep oýandy. Turup ot ýakdy. Öýüň içini bir azajyk ýylatdy. Getirilen ondan çağalaryny bulamyk pişirip berdi. Pıtıraşıp çykýatan qara kelleler tikeliler. Öýüň içinde hereket başlandy. Gülünnam gün dogur dogmaza Sapar agada bir käse bulamagy eltip berdi. Şondan soň bir hepde geçmäke ernäder gutulyp geldi. Halk ýeňillik bilen demally. Bu habary hemme begende de, 'กุลนามเปลี่ยนเป็นไม่ดี
Olun hiç sade beğenimen bilen o kaynanamam. Ol gece günü bardadı. Urşun kutularına. Omurun oba kayıtıp gelerine karışya. Bahar gelip tevrip, al elvan bolun hali, sapal bahar bilen bile, ulilin uzak yıllar karasın yengsem yetip geldi. Gerçek yigitlerin, ner atalın bir neseti olsa, jeng meydanlarına medemiluk kaldılar. Ölmedikleri başlarını dik tutup, her kimin öyleyine kaydık geldiler. Yüzünden nur saçıp, omarım geldi. Çağacıkların bağırına batıp, öğran oğuşu deyin. Kakacan. Hani? Tamam yedin mi kakacan? Hay, aklanacağım hem hani yakından taşı mı? Ay tuvalime. Ya bir yerini alırdın mı? Yani o. Gamlanma gülenam, gamlanma. Kalanam var. Sulong can sağ oldu ya. Hani öğren ne hali? Un zaman ağrıman oturumun. Güllüyde bireyan solan gülün namın olsa, anatı dövlen koşyalı sol bir yığarlı oturuşu. Edil dondurgan yani. Omarın gözüne de seyredip bilin ok. Ağlıya. Omar hiç sadağın ok. Sol pestay gürle otur. Oy. Ağlım. Ene Hudaya şükür. Ağrı ölen düşmanı yendik. Sağaman senin arağında kaydıp geldik. Senin tuğuleme çağları her kimin seyredipsin. Yıklayapsın bunları. Oy, köşeş. O değil. Çağlar katı giç ettiler. Gülünden düşük talladı. Daş kaşıklarını çıkarıştırıp duran adam sana yüzlendi. Umar, Hı? hol sandıktaki yaşıl ilvokçağın içinde bir hat vardır. Ahu? Şonu oku. Ona seni benim bir taş sıkıp geleyim. Bolya. Omar tanının üstündeki yorgunları ayrıştırıp katı tapyansa ifluat geçti. Sonun son dört iplinin kağıdaştı da okap başladı. Umar, altın kapıyın açıldı. Kümüş uyonun üzüllü. Şiir ağına şağıllıktı. Sen bilen bir düşükte yatmağa men hakkım yok. Şu kara kelleleri ölümün ağzından alıp qalayınlayıp, sen tılla kesen bilen özüge su çırdır. Günemi bilyen, son çiğnem gidiyen. Kıyamet mağşar günü kavat gelsen, men yüzüme otluk kesinliğini basarsın. Yönü senin bir ayısın var. Olum olsa, özler için ecelerinin şeylik pes güne düşenliklerini çağlar bilmesinler. Yine bir zat, onu aytayın. Çağlar şol haraması iyenmeldirler. Onlar arasıdırlar. Ne deyin? Eciz oldum. Başım egilli. Budağım dövülli. İnne özün geldin. Çağalım hor etmez.
ылгап taşıqdy. Birdenem bir zat göwnüne gelen ýaly işiklerine kepbe kursa vurdy. Ortarada sallanyp duran ayal gowretine gözleri düşenden depe saçy ýürükdi. Omar bir wagty näçegini bilmän ýaýdandy. Ýaňja sowap başlan gowrany sesin çykarman emay bilen düşedi walli. Usulluk bilen ucağına gassy. Gaderli dinleyijiler, siz ýazy Juma Hudaýgulywyň Gara kelleler adly radio oýuny dinlediňiz. Oýuna gatnaşdylar Türkmenistan halk artistleri Oğulceren İşanguliýewa, Aman Bayramberdiýew, Türkmenistan at gazanan medeniyet işgärleri Murat Niýazow, Bayram Gellimradow, artistler Bayram Gurbanow, Maya Anny Rejepowa, Gurban Amangelliýew, Durdy Anaglyzow, Şadurdy Şariýew, Anna Halim Muhammedow. Radio oyunun rejissörü Bayram Gurbanow, ses operatory Klara Karazayewa, redaktory Muhammed Murat Kömekow. Radio oyun 1996-njy ýylyň ýanwar aýynda ýadga geçirildi.